Üçüncü häsiýeti münafıklaryň amanada hıyanet eder. Münafıga bir zat inansaň hıyanet eder, ziyan berer. Sırıňa inansaň sırıňy paş eder. Puluňy, mal mulkuňy, sowdaňy, dukanyňy inansaň hıyanet eder. Wazipa inanylsa, wazipany öz bahwidi üçin ulanyp wazipa hıyanet eder. Münafık bilen dost bolsaň wepaly däldir. Dostluğa hıyanet eder. Yani münafık kişi musulman doğanlar näme inansaň, näme amalat tapşyrsaň hıyanet eder, ziyan berer. Münafık kişide musulman doğanlar jogapkärçilik diýen zat ýok. Münafık haindir, biwepadyr. Emma hakyky musulmana amanat inansaň, amanat zady hakyky musulman öz zadyndan beter gorar. Maňa ziyan gelsin, men malyma ziyan gelsin, emma amanada ziyan gelmesin diýer. Dost bolsaň dostlugyna wepalydyr. Özüne bir zat inanylsa hıyanet etmez. Hakyky dürüst musulman. Wazipa berilse halkyň hakyna geçäýmäýin diýip gaýrat eder. Dürüst musulmana sırıňy inansaň sırıňy tutar. Emma münafıklar şolaryň hemmesiniň tersine ederler.